Täjikistanyň Transport Ministrligi Daşary işler ministrliginiň üstünden Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň adyna hat uralyp, Türkmen-Iran we Türkmen-Özbek şirketlerinde ýük taşaýan ulaglaryň saklanmagyna degişli ýagdaýy çözmegi sorady. Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň habar bermegine görä resmi hat hepdäniň başynda uradylypdyr. Bu barada 4-nji sentýabrda habar beren Täjikistanyň Transport Ministrligindäki çeşme Türkmen häkimetlerinden jogabyň bolmanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri biziň agyr ýük ulaglarymyzyň saklanmagyna degişli ýagdaýa häzirlikçe reaksiýa bermediler. Resmi hatymyza entek jogap ýok diýip çeşme 4-nji sentýabrda aýtdy. Täjik resmiýetleriniň maglumatlaryna görä Türkmen häkimetleri bir hepde golay wagtlap Täjikistanyň onlar safdulagyna, şol sandy başga ýurtlardan Täjikistana barýan ýük taşaýjy ulaglara serketden geçmäge ruhsat bermeýärler. Bu mesele Täjikistanyň Daşary işler ministrliginde duşanbe güni maslahat edildi. Ministrlikde Türkmenistanyň häkimetleriniň Täjikistana barýan ýük taşaýjy transportyň ýurdun üstündäki tranzitiniň gadagan edilmeginiň sebäplerini düşündirmänligini ma'lum etdi. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda Daşary işler ministrligi bu meseleni häzir çenli açyk gozamady. Azatlyk radiosyna Türkmen häkimetlerinden resmi kommentariýa almak hem henüz başartmady. Şol birakdyň özünde de Täjikistanyň transport ministrligi Täjikistana barýan sürüjülere alternativ ýollardan peýdalanmagy maslahat berýär. Iranyň we Azerbaýjanyň serhedinden geçip Orsiýatyň, Gazagstanyň we Özbekistanyň üstünden Täjikistana barmak teklip edilýär. Bu ýol Türkmenistan, Özbekistan, Täjikistan ýolundan ençe messe uzak bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Iran bilen serhedinden her gece gündüzi 30 sany ýük ulagynyň geçmegine ruhsat berilýänligi habar berilýär. Iran Türkmen serhedinden geçip bilmän galan Täjikistanly ýük ulaglaryň sürüjüleri özleriniň Türkmenistanyň territoriýasyna goý berilmezliginiň sebäbiniň nämälim galýanlygyny aýdýarlar. 2-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan iki sürüjiniň aýtmagyna görä, olaryň Lutfabad artyk serket geçilgesinden geçip bilmeýänligine bir hepdeden köp wagt bolupdyr. Gizlenlik şerti bilen söhbetdeş bolanlaryň biriniň aýtmagyna görä, serket geçilgesiniň golaýynda Türkmenistanyň territoriýasyna soň Täjikistana aşmak üçin ruhsata garaşýan 100 çemesi ulag jemlenipdir. Täjikistan sürüji öz adynyň agdalmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolup, Türkmen serketçileriniň diňe Täjikistana ýük alyp barýan awtologları geçirmeýändiklerini habar berdi. Onuň sözlerine görä Özbekistana, Kırgızstana we beýleki ýurtlara ýük alyp barýan ulaglar geçýär. Azatlyk radiosynyň täjik gullugynyň söhbetdeşleri özleri bilen bilelikde Täjikistana ýük alyp barýan Iranly we Türkiýeli awtologlaryň hem serketden geçip bilmän galýanlygyny belliýärler. Bu ýerde 100 çemesi ulag jemlendi. 20 golay täjik ulagy galynlary Türkiýeden we Irandan diýip sürüjüleriň biri aýdýar. Olaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň Iran bilen serhedindäki beýleki barlyk geçiş nokotlarynda da ýagdaý şeýle. Sarak serhet geçilgesinde Täjikistanyň Türkiýeden satyn alan ýolakçy awtobuslary hem dur, olary hem geçirmediler diýip sürüjüleriň biri aýtdy. 24 awgustda Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon Türkmenistana sabar edip prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bilen gepleşip geçirdi. Emomali Rahmon araly halas etmek boýunça fonduň agza döwletleriniň sammitinden çykyşynda regionyň ýurtlaryny Merkezi Aziýada harytlaryň we hyzmatlaryň hereket erkinligini gadanmak üçin ýük taşamak we tranzit meselelerinde hyzmatdaşlygy aktivleşdirmäge çagyrypdy. Türkmenistanyň we Täjikistanyň arasynda şu gün hyzmatdaşlyk boýunça gol çekilen 70den gowrak dokument bar. 2017-nji ýylda iki ýurdun arasyndaky haryt dolanşygy $40 milyon töwereginde boldy.